Gepleyer Adatlyk radiosu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 21-nji ýanwary, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men Ýogşan Anna Urban alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlyň websaýtynda iň köp okalan habarlaryň başyny türkmen konsulluklaryna pasportlaryň möhletini uzaltmazlyk barada habar migrantlary alada goýýar diýen atlan çap edilen habar çekýär. Türkmenistanyň aşy Sowkowa, garlyan marlar, ilatyň gaýgalydalary baradaky maglumatlarymyz Türkmen mediasynyň hiç wagt habar bermeýän ýagdaýlary baradaky habarlarymyz hem köp okally. Olaryň hataryna aňzakda marlar garlýar. Dağa görüşlerindäki gar göçmesi zerarly müňlerçe goýun geçi helak boldy. Am derýada emele gelen boğullukların erep, suň joşma köpü yerli ýaşaýjylarda howsala döredýär diýen atlan çap edilen habarlary agdap bolar. Orsiýetiň premier ministriniň Türkmenistana diýen sapary bilen baglykda ysnysýan türkmen urus gatnaşyklary Moskwanyň öz täsir güýjüni saklamak tagallalaryndan habar berýär diýen atlan çap edilen habarymyz hem köp okally. Elbetde Türkmenistanyň daşary ýurtlarda alynan diplomlar bilen arasyndaky çylşyrymly gatnaşygy hem okujularymyz ýakyndan synlaýany meňdeýär. Şu sebäpden Türkmenistan diplomlaryny ikrar etjek daşary ýurt ýozlarynyň sanawyny tasdiklat diýen atlan çap edilen gysgazy habarymyz hem bu hepde iň köp okalanlaryň bäşligine girdi. Hepdeniň jemini Türkmen hökümetiniň maglumat, informasiýa ýapyklygy siýasaty we onuň ýurdun ykdysadyýetine, adamlaryň durmuşyna ýetirýän täsirleri barada söhbet bilen dowam etdirýär. Gurbanuly Berdimuhammedowyň prezidentliginiň ilkinji gyşyna bolşýaly Serdar Berdimuhammedowyň prezidentliginiň hem ilkinji gyşy aşy sowuk geldi. Berilýän maglumatlara görä, şu ýyl Aşgabatda Sowkowanyň temperaturasynyň -16dan hem geçenligi. 2008-nji ýylyň gyşyna garanyňda hem sowuk bolanlygy aýdylýar. 2008-nji ýyl Aşgabatda howanyň temperaturasy 15,5 gradusdan hem geçipdi we yerli habarçylarymyzyň şol wagt beren maglumatlaryna görä döwlet eýçiliginiň näkmarlary bakýan çopanlaryň oňlarçasy sowukda açya boyu bölen marlar üçin uly meçberde jerime tölemäge mezur boldy. Jerimeni töläp bilmedikler türmäge batyldy. Emma bu maglumatlar häkimetler ne tasdiklady ne de red etdi. Bu ýyl hem sowukdan ölýän marlaryň köpdigi aýdylýar. Ýöne 2008-nji ýylda bolşýaly ýurdun ilatynyň we döwletiň Sowkowa zerarly çeken ziýanyny anyk kesgitlemek mümkinçiligi bu ýyl hem görünmeýär. Prezidentiň täzelenmegi ýurtdaky maglumat, informasiýa el ýeterligi meselesinde hiç bir oňyn özgörüşlik döretmedi. Döwlet eýçiligine habar seristeleri ne adamlar, ne marlar, ne de zaýa bolan ady gönülleri, ne de bazarlardaky hakyky nurklar barada maglumat berýär. Bundan başga, doňan derýalaryň boýununa ýaşaýan adamlar howa maýlap bu deränni dörejek ýagdaýlardan alada galýarlar. Şol wagtda Sowkowa Türkmenistanyň daşary ýurtlara satýan gazyny da täsir ýetirdi. Bu 2008-nji ýylda şeýle boldy we soňra Aşgabatyň Tehran, Moskwa bilen aradaky gaz söwdalary bozuldy we bu ýagdaýlar ençe meýliň söwda gatnaşyklaryna yaramaz täsir ýetirdi. Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky öňkü ilçisi Nurmuhammed Hanawyň pikirine görä, egerde sapa galsalar Türkmen häkimetleriniň sepini gatan sat açýan gyş, Sowkowa tebii hadisa synaglary maglumat gadaganlygy ziýankeşliginden el çekmek üçin dören ýene bir pursat bolup biler. Türkmenistan hiç sat görkeýän ok, hem habar beren ok. Ne gazetlerde çykýar, ne radioda, ne telewizorda, ýa-ni ýa joşya, ýa yer sirme bolýar, bir topar betwatlyk bolýar da tebigat tarapyndan. Şu zatlar barada hiç wagt hiç habar eden ok Türkmenistan. Nämedir muň esas sebäbi? Esas sebäbi men pikirim boýunça ýa-ni Türkmenistanyň hemme zat güläre bolduk, o ýerde betwatlyk bolmalym däl, ýöne muň ýalanyny görnüp duranda. Diýip olarky diplomat Hanaw adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy.
Sevitdäki soğuk howanyň ilkinji täsiri ady gönümleriniň bahalarynyň birden ýokarlanmagyna görünýär diýip yerli habarçylarymyz habar berýär. Ýöne ady gönümleriniň bahalary we zaýaçylygy, habar gadaganlygynyň ziýany baradaky söhbete geçmezden kärdeşim maksada taýyň soğuk howada gyrylýan mallar, çekilýän ziýanyň näwelli möçörleri baradaky maglumatyndan bir bölegi bilelikde diňläliň. Türkmenistan adatdan daşar ayadly howa dowam edýärkä ýurdun Ahal, Balkan, Marwe, Lewap vilayetlerine irwe ownuk şahlymalaryň aşa soğuk howada haram ölýänlikleri, guşçuluk hojalyklaryna tovuklaryň keteklerde soğukdan doňup galýanlyklary barada aladaly habarlar gelip gowşýar. Bu aralykda geçen hepdeniň ahyryna Tagtybazyr we Serhedawat etraplaryna dağ girişlerindeki garın göçmegi zararly müňlerçe goýuny geçe helak boldy. Soňky bir näçe hepde bäri ýurdun durly sebitlerine adatdan daşary soğuk howa saklanyp galýar. Howanyň temperaturasynyň günnägör we günorta günnägör sebitlerde -25 gradusy, demirgazyk sebitlerde -20 gradusy we günwatar sebitlerde -18 gradusy çenli pesa gaçan halatlar boldy. Ayazly howa maldarçylyk we guşçuluk fermalaryny öý haýwanlaryny helak edýär. Ýurdun günorta günnägör sebitlerine çarwadarlar öýri meýdanlardaky doňokçulugyň mallary agyr zarar ýanygyny aýdýarlar. Öýri meýdanlarda indi tas 10 günden gowrak wagt bäri ýatan gar we dowam edýän soğuk howa sebäpli owluk guzurlar, goýun ýeçiler we düýeler haram ölýär. Ýeri sakly mallaryň toýnuklary sowukda gopýar. Mallaryň dillerinde yara döräp haram ölýärler. Diýip bir marly çopan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Hepdeniň ahyryna Marw vilayatynyň Tagtybazyr etrawyna güýçli gar ýagdy. Azatlygyň habarçylary Serhet ýaka Serhedawat we Tagtybazyr etraplaryna dağ gerişlerindäki garyn göçmegi zararly dağ eteklerine 2-3 müň töwre goýun we geçiniň garyn aşagyna galyp helak bolanyny habar berýärler. Lewaply çarwadarlar sebitde höküm sürýän soğugy 2008-nji ýylyň gyş aýlaryna bolan soğuk howa bilen deňeşdirýärler. Şol bir wagtda çarwadarlar doňokçuluk dowam edýän öýri meýdanlarda aşa soğukdan gatap galan guşlara duş gelýänliklerini aýdýarlar. Meýdanlarda guşlar soğugy çydaman gatap galdy. Mal ýataklarda mallaryň burnundan gan akýar. Mallar iýän iýmini zordan ýýär. Diýip maldarlar aýdýarlar. Azatlygyň çarwadar söhbetdeşleri howa maýlap başlanandan soňra soğugyň täsiriniň mallarda has erbet duýuljakdygyny, öňümizdäki ýekşenmelerde bazar günlerine mal bazarlaryna mallaryň sanynyň köpeljekdigini çaklaýarlar. Çarwadarlar ýeri şahly mallaryň soğukda öýkünni soğuk alýanlygyny, mallaryň iştäsiniň kesilýänligini aýdýarlar. Aşa soğuk howa Ahal we Balkan vilayetlerine hem maldarçylyk fermalaryna zarar burýar. Ahal vilayatynyň Yerwent daýhan birleşigine, Balkan vilayatynyň Gyzlarbat etrawynyň Tutlu we Ýaşlyk daýhan birleşiklerine ýerleşen öýri meýdanlaryny hem gyşyň aňzak soğugyna ýer we ownuk şahly mallar helak bolýar. Yerli çopanlar döwlet we hususy fermalarda hasap alynýan ýetkileriň prokuratura işgärleri tarapyndan derňelýänligini aýdýarlar. Prokuratura işgärleri jip maşinlaryna, çopan goşlaryna baryp doňokçulukda helak bolan gudularyň maslyklaryny hasap alýarlar. Haram ölen düýeler üçin resminama doldurýarlar. Helak bolan arryk, hor goýun geçiler üçin protokol doldurýarlar. Diýip bir yerli çopan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Prokuratura barlyklary yerli çarwadarlary görä helak bolan mallaryň ölüm bilen bagly günäkärleri gözleýär. Günä kimde? Tebigatda mı çopanly diýen mesele boýunça iş alyp barýarlar. Şeýle derňeglerde elmidama çopanlar ýetirilen ziýanyň öwgerini dolmaly bolýarlar. Diýip yerli çopanlar aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Marw vilayatynyň Türkmengala we ýolutyn etraplaryna öýri meýdanlaryna hem mallaryň soğukdan helak bolýanlyklaryny habar berýärler. Esasan täze doglan göleleriň aňdakda doňup ölmegi çopanlary alada goýýar. Boğuz sığırlar gijelerini guzlasalar täze doglan göleler soğuk howa çydaman doňup galýarlar. Biz gijelerini mal ýataklaryna aýlanýarys. Emma ýerden mallary ýataklardan çykaranmyzda ölü gölejikler tapýarys. Yüreğimiz ağrıyar. Diýip marly çopanlar Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Mal eýeleri bu ýagdaýa çuňur gynanýanlyklaryny aýdýarlar. Çopanlar boğaz sığırlaryň göle dogurýanlygyny bilseler, täze doglan göleleri köne ýorgonlar bilen ýylatmaga çalyşýanlyklaryny aýdýarlar. Ýöne gije wagty doglan göleler çopanlaryň rehim şepagatynyň we aýratyn aladasyndan mahrum bolýarlar. Bu aralykda sebitiň öýri meýdanlaryna ot iýim ýetmezçiligi çarwadarlary köpeýär. Çopan goşlaryna hem ýagdaýlar öwürlük däl. Çopanlar keppelerde ýylanmak üçin
o odunlarynyň azalýanlygyny, salyarka yetmezçiligi sebäpli keppelerdäki peşlerini işledip bilmeýänliklerine gärler. Adatlygyň Lewapdaky habarçysy Sebitde höküm sürýän doňokçulugy suratlandyrdy. Sebitdäki şor suwa kabalarynyň ençemesiniň kollektorlaryň kenarlaryna buzlar emele geldi. Türkmenabadyň Zerger şäherçesini kesip geçýän kollektorda doňokluk emele geldi. Şeýle habarçymyz Mary Türkmenabad magistral ýolunyň ugruna park edilen ençeme daşary ýurt ýükloglaryny görenligini habar berýär. Gepleýär Adatlyk radiosi hepdäniň zemininiň leýärsiňiz. Meteorjurnal saýtynyň habar berişi ýaly 12-nji ýanwardan 13-nji ýanwara geçilen gece Türkmenistanyň günorta sewtinde Serhedawatda aýyrly howanyň temperaturasy -27 gradusa ýetdi. Bu ýerde iň sowuk kışyň 1905-nji ýylda hasabalanyny gaýdylýar. Şonu bu ýerde sowuk howanyň derejesi -33-den hem geçipdir. Soň bu sebäpde şunyň ýaly sowuk howa 1969-njy we 2008-nji ýyllarda bolupdyr. 2008-nji ýylda Serhedawatda howanyň sowuklugy -26,5 gradusdan hem geçdi diýip habarda edilýär. Adatlygyň 70 ýaşly söhbetdeşiniň sözlerine görä 69-njy ýylda bolan sowuk howada kuşlar ýyly ýer gölläp, owa adamlarynyň kapysy ýa penjeresi çalarak açyk galan aşkany jaýlaryna hem onlar çowulyp giripdirler. Owalaryň daşyny sür-sür bolup ýören ýaban eşekler bolsa köpçülikleýin gyrlypdyr. Şondan soň eşekleriň wagty bir baý goýun bakalanyp başlandy diýip adyny aýdylmalygyny soran söhbetdeşimiz aýtdy. Bu ýylky sowuk we ýurtdaky maglumat ýapyklygy meýdandaky mahallardan başga adamlaryň bazarlardaky we öýlerindäki ady gönümlerine hem agyr zar berdi. Yerli habarçylarymyzyň beren maglumatyna görä, sowuk howa açyk bazarlardaky satyjylaryň göýek bakçy miýgönümleriniň sowurup zaýlanmagyna sebäp bolýar. Täzil üçin getirilen banan, alma, portakal, mandarin ýaly önümler daýy boldy. Satyjylar olaryň bolup bilse 10 götürümniň satylandygyny, ýöneki adamlaryň alyp biljek narhlaryndan gymmat bolan soň 90% goloýunyň geçmändigini aýdarlar diýip Balkan TV'tindäki habarçymyz aýtdy. Onun sözlerine görä telekiçiler birini 30 manatdan bahalan kakoslaryny 5 manatdan satyp çykardylar. Geçmedik zatlar güni zibilçiliklerine döküldi. Şu ağırlıkta Gazak häkimetleriniň soğun eksportyny 3 aýlyk gadagyn edendigi habar berildi. Bu çäre bir tarapdan Pakistandaky suw basmalarynyň soğun önümçiligini ýetiren uly ziýany we Kazakistandaky soğunyň narhyny kadalystyrmak aladylary bilen düşündirilse, ikinji tarapdan Tebitde sowukdan zaýy bolan azyk önümler bilen baglanşykly hasaplanýar. Howanyň aşy sowmagy bilen soňky bir hepdede Türkmenbaşynyň kenar bazarynda satylýan soğan, sarımsak, käsir, kartoşka ýaly önümler hem gymmatlady diýip yerli habarçymyz aýtdy. Kilogramy 5 manat bolan soğan, kilogramy 18 manat bolan sarımsak ilki 50 manatdan satylan bolsa, soň daşary ýurtlardan gelýän arasy sarımsaklaryň bahasy 150 manata çykdy. Özümizde öndürilen käsir hem sowukda zaýlanýan önüm bolan soň 5 manatdan 15 manata çykdy diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň öňkü prezidenti hökümet meclislerinde ýylaty gyşyn ýazyň gökbakçy miwe önümleri bilen üpçün etmek, ol önümleri salar ýaly döwrüwap ammarlary, sowadyjylary gurmak hakynda ençimege gurrun etdi. Emma habarçylarymyz şäher bazarlarynda, tewitlerde azyk önümlerini sowukdan goraýan ammarlaryň ýeterlik däldigini aýdarlar. Howa gijelerini -10 gradusdan petilmese, demir konteynerlardaky azyk önümleriniň zaýy boljagy düşnükli. Demir konteynerlerde 10 tonna käsiri, kartoşkasy doňan telekiçiler hem bar diýip habarçymyz Aşgabatyň täze jygyrlygynda Gündoğur bazarynda Lewapdan getiren 4 konteyner 50 tonna çimiti käsirini konteynerinden düşürmänkä sowuk uran soň dibile dökün telekiçi ýolda ulagynyň dizel ýangyjy doňup 3 gün ýolda galan käsir ýüküni dökmeli bolan telekiçi barada gurrun berdi. Lewapda habarçymyz Sebitiň bazarlaryna soňanyň soňky günlerde 7 manat dolanlygyndan 15 manada çykanlygyny habar berdi. Häzirki wagtda Lewapda Irandan, Özbegistandan, umuman daşary ýurtlardan getirilýän soğan ýok. Soň haltaýda bu sebäpde diňe ýerli daýhan hojuluklaryna ýetişdirilen soğan satylýar. Hususan soğan tally merjeniň takyrlyklaryna köpekilýär. Farawan hoja konepsi, osty, gadim daýhan birleşiklerini hem soğan has köp ekilýär diýip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä pandemiýadan soň Lewapy Irandan kartoşka soğan gelmesi kesildi. Soğanyň gymmatlamagyna bazardaky söwdegärleriň satmak üçin lomaýalan soğanlarynyň doňmagy sebäp boldy. Diňe soğanyň näl? Häzir kartoşkanyň
käşiriň bahat hem tas ikisi gymmatlady. Türkmenabadyň gök bazaryna satyjylar alyjylara bu sogondan we kartoşkadan alsaňyz 2 günne iýmeli diýip öňünden duýdurup biraz arzan berýärler. Doňan sogony 7 manatdan alyp bolýar. Ýöne ýahlamadyk kartoşkalar we sogonlaram bar. Olaryň kilogram 16-15 manatdan satylýar diýip habarça aýtdy. Sogonyň gymmatlamagy öz hojalyklaryna sogon ekip ýetişdiren daýhanlar hem oýlandyrdy. Olar satjak bolup duran sogonlaryny hem satyp çykarman, onuň has gymmatlamagyna garaşýarlar diýip habarçy adamlaryň häzir daşary ýurtlardan sogon getiriljeğine garaşmaýanlyklaryny hem sözüne goşdy. Ýöne häzir howa näçe sowuk bolsa-da güýz pastyny eklen sogonlar meýdanyny garyň aşagyna ösüp otyr. Bu gar täze ýylyň sogon hasylynyň has gowy bolmagyna kömek eder diýip habarçy bilen gürleşen daýhan aýadyň sogonyň düýbündäki ziýanly mör-möjekleri öldürýänini gurrun beripdir. Meniň tanşym ýylda sogon ekýär. Sogony mör-möjek iýme diýýäli bahar pastyny ekin meýdanyna ösüp oturan sogonlara suwda eredip bir dermanyny sepýär. Bu derman sogonyň aşagyna mör-möjekleri öldürip sogonyň päsgelçiliksiz ösmegine kömek edýär. Aýadly howa meýdanyna sogonlaryň we sarymsaklaryň ýazda has gowy ösmegi üçin peýdaly. Esasy mesele olaryň düýbüne suw gidip şol ýerde doňmasa bolany diýär diýip habarçy gurrun berdi. Howanyň aýadly bolmagy, düýbüne gar bolmagy sogony has gowy peýda edýär. Sogon ayazdan gorkmaýar. Üstünde gar ýatmak hem gowy. Ýöne täze hasylyň ýetişmegine 6 aýdan gowrak wagt bar. Oňa çenli daşardan sogon getirilmese yerli sogon sarımsak önümlerinin bakasynyň näçe çykjagy belli däl diýip habarçymyz sözüniň üstüne ýetirdi. Hepdeniň jeminiň ýarsyňyz. Sowuk howa marsewtinde hem bazara çykarylan sogonlaryň doňmagyna sebäp boldy. Adamlar olaryň 1 kilogramyny 25 manatdan satyn almaly bolýar diýip habarçymyz 19 ýanwarda habar berdi. Onuň sözlerine görä, bu sogonlary sowuk çalara urupdyr. Köp sogon ýyly ýere salsaň derrew erep zaýalanmak bilen bolýar. Adamlar bazardan 1-2 kilogram sogon alyp, şonuň bilen bir aý oňjak bolýar diýerler. Maşinlaryň üstünde satylýan sogonlar doň, satyjylar uly diýany galýar diýerler. Söwdegärleriň käbiriniň tonnalap alan sogony doňupdyr. Olar näme etjeklerini bilmeýärler. Kartoşkanyň narhy keni ýokarlananok. Ýöne olam doňdy diýip habarçymyz aýtdy. Kartoşkalar isrip bolýar, olar maly hem berip bolmaýar. Diňe bazarda sowuk ýerde galan önümler däl, adamlaryň öýlerinde 10-15 kilogram çemesinde alyp goýun sogonlary, kartoşkalar hem doňdy. Indi sogony hem tygsytlap ulanmaly bolduk diýip habarçymyz bilen gurulaşan owaly ýaşuly gurrun berdi. Somsa mantiýaly naharlary et gymmat bolan soň sogonyny köp goşup bisirýärdik. Indi näme etmeli? Çağlar nädip naharlamaly? Aýlyk günnükleri ýok hojuluklar nädip eklenmeli diýip radionyň söhbetdesi gündelik gara iş bilen meşgullanýan adamlaryň iýjek çöregini gündelik satyn almaly bolýandygyny, adamlaryň ady karitlarynyň bahalarynyň ýene ýokarlanmagyndan alada galandyklaryny gurrun berdi. Mardaky habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, sogonyň öňkü narhy 6-7 manatdy. Şograk sogonlary 3 manatdan berýärdiler. Türkmenler malym halim diýär. Sowet bolşewik kollektiwleşdirmesinden öňem kolhoz sowhoziýady ösen sosializm döwrüne hem garaşsyzlyk gyllarynaky sadaka ogurlugy diýilýänine hem adamlar esasan aýlyklaryna däl, Hanafyň sözleri bilen aýtsak, marlaryna ýapyşyp ýaşady. Azatlygyň habarçylarynyň geçen ýyllarda howa, otym ýagdaýlary, keselçilik bilen baglykda çekilýän kynçylyklar, mal saklayan adamlaryň çekýän ziýany, şol sanyny döwlet elçiligindäki marlaryň ýagdaýy barada berýän anyk maglumatlaryny häkimetler hiç wagt düşündiriş bermeýär. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň öňkü prezidenti Sapar Murat Niýazowyň öňkü kolhoz sowhozlara degişli marlary, Türkmen marlary assosiasiýasyna geçirmegi netijesinde döwlet elçiligindäki marlaryň sany 1990-njy ýyllaryň başyndakydan hem ençemesi azalýar. Azatlygyň şol wagt habarçysy marlarçylyk pudogyny belet ýazgy Aman Murat Bugaýewiň 2019-njy ýylyň martynda beren maglumatlaryna görä, Türkmenistanyň döwlet elçiligindäki marlarçylyk korrupsiýa, sadaka medeniýeti esasyny juda agyr ýagdaýa düşdi we häkimetleriň bu mesele baş galdyrmazlygy 100 000 çemesi adamyň iş ornuny ýitirmegine alyp geldi.
1980-nji ýylda Türkmenistanyň döwlet hususiyetlikdäki dogurlarynyň başlarynyň 12 milyony ýetenligi arhiw materiallaryna aýdylýar. Bu hany şüpeli garamak gerek. Sebäbi sotsialist jemgyýetde her husus hojalygy 10 nawar bir düýe ýa-da bir hyr saklama ruhsat edilýärdi. Hususy hojalyklar mallaryň başlaryny döwletden gizläp araldy aýdýardylar. Şundan habat beretdim. 1980-nji ýylda Türkmenistanyň dogurlaryň başlarynyň 13 milyonyň az bolmagyny tasdik etmek mümkin. Indi şuna gelsek, garaşdyrlygyň ilkinji ýyllaryndan başlap Türkmenistanyň umman mallarçylyk puwdogy dolu dargadyllyk we şol türkmen mallary diýip göredilen assosiasiýa birleşikmi bir mallarçylyk puwdogynyň başyndan inen bir kara afat boldy. Şo döwürde her günne diýen ýaly edil häzirki ýaly toy bayramçylyk geçirilýärdi. Şonda da türkmen mallaryna değişli türlerden oğurlap doğurlar getirilýärdi. Her günne ýaly bir ýurtda beýik serdarın, beýik türkmen maşynyň başçylygyna diýip sadakalar berilýärdi. Şol sadakalarym berilen wagtynda şol türkmen mallarynyň daýhan birleşiklerinden getirilýärdi. Özüm şolary hasapdan çykarylan okdy. Şol plan şäher üçin çalyndyp netijede näselep çopon onuň belli etraplaryň häkimleriniň mallarçylyk bilen meşgullanýan orunlary bulan gözüniň hemmesini türmede açdylar. Siz mallar dargatdyňyz diýip mallar dargadan welin döwlet özü bolýan başyndan mana urdum şahardan peýdalanyp düň kun 10 saat doğru bolan bu kunyň wezifetini ertesine bir küstürli hususiyetlikdäki dogurly boldy. Hormatly dinleyijiler, Türkmen publisisti Amanmurat Bugaýew bilen 2019-njy ýylyň martynda geçirilen söhbetdaşlykdan bir bölegi dinlediňiz. Türkmenistanyň maglumat gadaganlygy we onuň halk durmuşyny, ýurdun ykdysadyetine ýetirýän yaramaz täsirleri baradaky söhbeti odalky türkmen resmisi Nur Muhammed Hanaw bilen telefon söhbetdaşlyk esasynda dowam etdirýär. Nur Muhammed aga, siz Türkmen hökümetinde işleyen adam, häzir bolsa aktivist hökümine pikiriňizi aýtsaňyz. Türkmen häkimetler näme üçin tebii hadiseler, howa ýagdaýlar baradaky maglumatlary halka ýetirmeýärler? Bu ýerde nähili logika mantyk bar? Türkmenistan hiç saat korkuyor nok. Hem haber veren nok. Ne gazetelerde çıkıyor, ne radyoda, ne televizyonda. Yankı ya coşuyor, ya yer sürmeye oluyor. Neymedir bunun esas sebebi? Esas sebebi mevkirim oyuncu. Yankı Türkmenistan'na hem mezat güler olup, o yerde betbastlık bolmalım değil. Bolayanına da şunu gizlisek diyorlar, neymişin neyseniz, bizim güler oluğumuz, bizde hiç saat ervetlatlar bolan ok. Tabii yankı tarafından bir betbastlıklardan bolan ok deyip şunu görkezecek olup. Yönümün yalanlığı görünüp duranlar. Yöne sonunda da özleri şuna inanýarmy, düşünür ýalylar bir akıllı adamın edecek gerekedi derler bu zatlar. Bunun arkasında bir mantık sebep yok. Indi şeýle soğuk kowa bolsa ýa-da bir suw joşmasy bolsa, sil gelse, beýlek etse, bu lokan zaýaçylyk dörediýär. Adamlara ul lokan ziýan ýetirýär, halk kozalygyna da ul lokan ziýan ýetirýär. Häzir ne soğuk kowanyň ulu mal zaýaçylygyna, azyk zaýaçylygyna ýene bir topar kynçylygy getirenligi aýdylýar. Habarçylarymyz habar berýär. Eger howa maglumatlar has öňünden berilse, bu zaýaçylygyň az bolmagyny, adamlaryň taýýarlykly bolmagyny kömek etmezmidi? Türkmen hökümetine bir gerek gelmi? Hakikaten öňünden duýdurylýan bolsa, her kim bir öz tarapyndan bir taýinlik görjek. Meselem soğukta hakikaten bir meydana alan mallar. Onlara hiç bir yatak yok. Ya bir imisem zoli üçümedilen ok. Şoň üçin ok gırlaymaly, gırlaýarym. Ýöne şo barada da gırlaýar diýem habar ýok. Onuň diňe meydana del. Şu soğuk hova bolansoň, ýanky gaz üçümçülügim Türkmenistanyna, ýurtdaşyna da şu mahal bir Döwletsana, Irana kesilipdir gaz bermek. Gazlar kesilipdir. Kısaýda gitýäniň muktary azalypdyr.
Bunun sebebi şu soğuk havada şopuk doğum, soğuk tayin değerliğini orközüyor. Näme üçin neseniz dünyada bular ýaly bar ahyryny soğukda işleyen gaz soğuk doğu. Mesela Morsiyada alsak, o demir gazlarına gaz ocaklary var. Şondan arkayn turba boýunça gelýär. Şoňa da düşünen oklarmy ýa düşünjek bolan oklarmy? Onuň şu gaz kemçiligi bilen ýurdun içinde tandyrlarda gaz bolanmalylar. O diýmek näme çörüňni kesjek bu halkyň. Ya maliyata, tok yatağı, şolary kızdırmalylar. Bular ýaly agry ýagdaýda olanmajak bolsaň näme gerek bu gaz? Şoň üçin bir diýene şu gizli saklamak diňe halka hem ýurdun özüne ziýan ýetirmek. Şoňa bir düşünmek gerek ahyryn. Nur Muhammed aga häzir Amy derýadaky buğullaryň ereýänligi hem suw joşmak ähtimallygy barada aladalar bar. Eger şu ýagdaý Türkmen telewizionyasynda görkezilse bir ýurdun awraýyna ziýan ýetirermi dogrudan ýa-da bu adamlaryň bir habarlylygyny artdyrarmy? Siz şu arada näme pikir edýäňiz? Yok, olur ýaly hakykatdan bir gaty ağır ýyl boldy, kış soğuk kış boldy. Şoň üçin Amy derýada doňor, öňüm şolar ýaly doňonuny onuň erenine joşup Amy derýän söwründäki owlary etraflary ziýan ýetirýärdi. Şunu ýaly öňünden häzir şunu ýaly hawa şuýul, soğuk Amy derýä doňupdyr. Soň erenine ýene şolar ýaly agyr ýagdaýa getirmegi mümkinlik öňünden çäre görülse. Ol döwlete de peýda, döwletiň hiç awraýy açarmy? Döwletiň gaýtap awraýy alar, ýokary bolar. Şoň üçin mundan gizlemenlerle hakykatly aýdyp hakykatdan öňünden çäre görmeli. Nur Muhammed aga ýadyňyzda bolsa 2008-nji ýylda Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezidentliginde garşylanan ilkinji gışda hem howa gaty soğuk boldy. Şonda hem maalaryň köpçüliklerin gyrlanlygy, bir topar çopanyň türmäge basylanlygy ýa-da jerime tölemäge mezur edilenligi barada maglumatlar gelip goşdy. Emma bu maglumatlary hökümet ne tasdiklady, ne de inkar etdi. Inni şu ýyl maalaryň gyrylmagyna bir topar adamyň günäkärlenmegi mümkinliğin aladalar bar. Eýsem döwlet eýçiligindäki maallary bakýan çopanlar şuň ýaly howada maallaryň gyrylmagyna jogapkär bolup bilermi? O çopan pakirlerde ne günah var? Olar öňünden duýdurulmasa, çopanyň üstüne de başlyklary var ahyryn. Bir topar sürüň başyna bir derkidir çopan bolany bilen ol näme çäre görübiler? O gaýtap hökümet öňünden şular ýaly soğuk boljak. Şoň üçin bir şolary meýdan ýagdaýyna nädip şolary gorap borka, nähili çäre görüp borka diýip şo alajasy edip şonu hakykatan şo zatlar etmeli. Hem iýmit meselesini öňünden şo ýerleri maşynlar bilen traktorlar bilen getirip iýmit ýagdaýlaryny gözüňe tutup bir kaýlap ýeterýäli şolary ýaly çäre görmeli. Ýöne onu etmän görýäňizmi? Çopan pakir günahkarmış. Öňüm çopan boljak ýok ahyryn bu halky döwürde. Osy esasam ýaşlar. O kemçilikde ýene de gaýtap özleri hökümetiň özi öz aýagyna bazak salýar. Çopanlary türmäge salyp, olaň ýerini kim tutjak? Kim çopan boljak? Inni Nur Muhammed aga Serdar Berdimuhammedowyň hem prezident bolan ilkinji ýyly gaty soğuk geldi. Mundan öňki ýyllarda elbetde Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezidentliginiň soňky ýyllary agyr gurokçuluk hem soğuk bilen utgaşdy. 2021-nji ýylda da oglak gudularyň soğukda ölenini barada maglumatlar gelip goşdy. Inni Serdar Berdimuhammedow şu iň bolmanyny howa maglumatlar meselesinde ýapyklygyň ziýanyna düşünüp bu siýasaty üýtgedip bilermi? Şeýle bir zada garaşýarsyňyz Türkmenistanyň şertlerinde. Serdar Berdimuhammedow kän bir ütüşkür edibiler diýip pikir edemok. Näme üçin diýseniz, atasyndan daşary bir adamam edibilenok. Üstüne atasy dur. Atasy edäjek bolanyna da atasy oňa ýol bermez diýip pikir etýär. Näme üçin diýseniz, şu halky täze boljak halk maslahatynyň ütgeşikligi, ýene de bir palata geçmek, ýene de şu ýanky halk maslahatyny güýçlendirip şoň başyna da Gurbanguly Berdimuhammedowyň gelmegi, ol prezidentiň hem üstünde boljak adam. Görýäňizmi? Şoň üçin Serdar Berdimuhammedowyň edibiljek hiç bir zady ýok. Näme üçin diýsen, üstünde Gurbanguly Berdimuhammedowdur. Ol bar etjek bolýan zatlaryna da goşulşýar. Hem yol bermez diýip pikir etýän. Hakykatdan hem ýöne Serdar öz awraýyny gorajak bolsa, hakykatdan hem halk tarapdan awraý gazanjak bolsa, onu bu basışdan çykmaly, atasynyň basışyndan çykmaly, hem özü halkyň alajasyny etjek bolmaly. Ana şonu awraý gazanybiler. Bu howaň ýagdaýy barada ýa bir tebigat tarapdan
bolýan problemler barada gizli saklamaktan awray kazanmaz. Şo zatlar gaýtap açykça halka yetirilse, öňünden çäre görülse, ine şonu awray kazanýarlar. Bunu gizli saklamalylar, bunu halka yetirmeli. Nur Muhammed Hanahyň pikiri. Hormatly dinleyijiler, eýsem Türkmenistanyň maglumat gadaganlygy siýasaty we onuň halkyň durmuşyna ýetirýän täsirleri barada sizden nähili pikir garaýşlar bar. Bu arada bize ýazyp telefon edip öz pikirlerinizi aýdyp bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.